Salam, meniň adym Maksat. Bu wideony ýörite Ýolbelet platformasy üçin taýýarlap otyryn. Bu wideoda men size wideo sapak nädip taýýarlanýar şolary görkezesim gelýär we noutbukda edil özüniň kamerasy bar we personalnyý kompýuterde görşüňiz ýaly kamera ýok oňa telefony nädip baglamaly şolary görkezmekçi bolýan we kompýuter ýoklar üçin telefonda wideo sapak nädip düşürilýär nädip taýýarlanylýar hemme zady bu wideoň içinde görüp bilersiňiz. Kompýuterimiziň ekranyna geçdik bärden Islendik bir brauzeriňizi açyp, meselem, mende Chrome, sizde beýleki brauzerler hem bolup biler. Google-a prosta Bandicam diýip ýazýaňyz. Bandicam ýazyp, bandicam.com saýtyna girip, göni şu taýdan skaçat edip alaýmaly. Men ene skaçat edip aldym. Görşüňiz ýaly Bandicam setup skaçat edip alnandan soň bärden downloads papkaňyza gelip düşer. Indi iki gezek basalyň we razrešeniýe berenden soň saýdyna dil saýla. Meselem rus dili bar, her hili meselem türkçe, iňlis dili bar. Geliň men rus dilinde saýlaýyn. Okey. Dalje. Bulam priнимаю. Ýene-de dalje. I ustanovite basandan soň göni ustanovit edilýär bolany hiç hili bärde kyn zat ýok. Mende edilen şu wagt bandikam bilen düşürip otyryn. Ekran zapisini şonda alyp otyryn. Edilenden soň şuny ýaly raboçi stoluňyza bandikamyň ikonkajygy geler. We muny açaly. Razrešeniýe sorap açylýar. Ine. Meselem, açyldy bu wagt. Indi bärik gelmeden öňje, indi men häzir personalnyý kompýuterde, masaüsti bilgisayar diýilýär Türkiýede. Şondan düşürip otyryn. Munda hiç hili web kamera ýok, görşüňiz ýaly bu wagt telefona bagly. Telefona baglamak üçin näme etmeli? Droidcam app, meselem ine şul nemäni priloženiýany skaçat edip almaly. Onuň üçin bolsa ýene-de Google açaly. Google-a meselem Droidcam diýip ýazdyk we saýda ine PC çykdy diýeli. PC. Basdyk göni. Dev 47 apps men şu taýdan skaçat edip aldym. Dev 47 apps saýdyndan içine gireli. Islendik ýerden alyp bilersiňiz. We ine içine girenden soň e, Droidcam Client diýýär. Meselem şuňa basdyk, göni skaçat edip başlaýar ýa aşakda. We e, skaçat edip boldy. Şuna bir gezek basaly. Ýene razrešeniýe sorady. Indi görşüňiz ýaly, e, bärde mende şu wagt ustanovka edilen. E, şonuň üçin ýene üstüne edeýinmi diýip soraýar öýtýän. Iňlisçe mümkin gowy-da. Update, ha, obnawlýat etjekmi diýýär. Haýyr, e, şonuň üçin göni geldi, olam meselem nemedi, download papkaňyzyň içinde bolar. Ine, üstüne basdyňyz ýaňky ýaly dalay dalay indiki indikä basýaňyz welin göni ustanowka edilýär we raboçi stoluňyza şuň ýaly gelýär. Indi muny öwredeýin. Munuň içine iki gezek basyp edil bu wagt meni eýýäm zapis alyp otyr. Şonuň üçin Geliň indi telefona nädip Droidcam ýüklemeli. Onuň üçin Play Market ýa-da iPhone-lar üçin App Store girip Droidcam diýip gözledeli. Droidcam we öňüňize çykan ilkinji Droidcam priloženiýasyny skaçat edip alýaňyz. Görşüňiz ýaly bu hem Dev 47 Apps-dan Otkryta basyp, neme skaçat downloada basyp skaçat edip alýaňyz we otkryt. Ine siziň telefonyňyzda şu taýda Wi-Fi IP adresi meselem şuny sorar we Droidcam port 47 47 meselem şul kody sorar. Indi Kompýuterimizde bolsa ýaňky çykan meselem kompýuterimizde bärden çykan neme şu taýa ýazýas device Wi-Fi IP adresini ýazýas we bärikam Droidcam port 47 47 we ikisine-de ptiçka goýýas. Starda basanymyzda göni görşüňiz ýaly telefonymyza özi baglanýar. Indi telefonymyza baglanandan soň Bandicam programmasynda nastroýkalary nähili zapise başlamaly, nähili neme etmeli. Onuň üçin ilki bilen Bandicam programmamyzy açanymyzda şuň ýaly öňüňizden penjire çykar. Indi şular ilki öçük durýar. Sizde. Ilki etmeli işimiz şu aýdaky myşka kurs kursoryň nemesini çykarmaly ine. Meselem pokazat kursor diýýär. Şuny häzir bassam eýýäm ýitdi meň nemem size görnenok şu wagt myşkam. Ýöne basan basyp otyryn diňe basan ýerim belki görünýändir size ýöne myşkaň özi görnenok. Birinji pokazat kursora basýas welin meniň myşkam görünýär. Ikinji effekt şelçki. Meselem, basan mahaly ine görşüňiz ýaly şu wagt ine hiç hili basanym size bildirenok. Muňa goýanymyzdan soň reňkler çykýar her hili gyzyl şoň ýaly. We muňa okey basaly. Indiki mikrofonymyz. Mikrofonymyz hem taýdan mikrofon. Şuny otklýuçenny durýar. Muny whodnoý ustroýstwo po umolçaniýu şuňa goýýas welin indi oýnap dur görşüňiz ýaly. Muňa-da okey basaly. Indi web kamera geldi. Web kamerada şu taýyk paralelno sahranit wideo s web kamera diýýär. Meselem şuňa ptiçka goýýas. Meselem ptiçkany aýyrsak web kamera ýitýär. Ptiçka goýup, rasşireniýe şuňa basýas. Rasşireniýede meselem nirde durmaly nemeleriňiz web bu şu wagt men gyrajykda durýandyryn şony nirde durmaly bolsa şo taýa goýup bilersiňiz. Bärden ulaldyp bilersiňiz şoň ýaly. We okey. Okey. Indi zapis almak üçin göni şu aşaga strelkany basyp, polny ekran şuňa basýaňyz welin ýokardan neme çykýar, menýu çykýar şu taýda ine. We göni bärden zapis diýip durýar. Zapise basan mahalyňyz göni ekranyňyz zapis etmäne başlaýar. Bu Bandicam edil noutbukda hem şoň ýaly bolýar, ýöne noutbukda bu programmamyza gerek ýok, sebäbi noutbugyň özünde kamera bar. Boldy, bu ýene-de bir zady aýdyp geçeýin şu taýda, on minut düşürip bolýandyr bu programmanyň mugt wersiýasynda, muny update edip neme edip alandan soň, puluny tölegli wersiýasyna geçenden soň bezlimitni düşürip bilersiňiz soňuna çenli näçe sagatlap düşürjek bolsaňyz. Munda her on minutda sizi awtomatiçki stop basylýar. Täzeden goýup şoň ýaly soň montažda düzüp gidibermeli. Boldy, bärden-ä öwretmeli zadymyz ýok. Indi geliň telefonyň ekranyndan nädip zapis etmeli, nähili olary hem görkezip geçelim. Telefonymyzyň ekranyna hem geçdik. Indi Play Marketden X Recorder programmasyny skaçat edip almaly bolarys. Bärik X Recorder. X Recorder görşüňiz ýaly. Zapis ekrana. Zapis ekrana snimat video s ekrana X Recorder diýýär. Şuny skaçat edip almaly we görşüňiz ýaly ine şuň içine gireli. Muň içine girmedi bärde galdy. Ýene bir gezek basaly. Reklama. Ine men özüm hem video montaža öwredipdim, şu programmada düşürdim. Indi muň nastroýkalaryna seredeliň. Nastroýka razrešeniýe 640 piksel biraz pesräk bolýar, ýöne ýene-de gowy. Kaçestvo awtomatiçeski FPS bular kän gerek däl. Iň size gerekli zat şu taýda zapis zvuka mikrofona ptiçka goýmaly. Sebäbi özünde ilki skaçat edip alanyňyzda şu taýda ptiçka bolmaýandyr. Şony hökman goýmaly. Başga bärde lişni zat ýok. Boldy. I alan mahalyňyz ine şuň ýaly bir gezek basaňyzda şu zat çykýandyr. We zapise basýaňyz göni başlaýar. Üstüne basdyňyz zapise başlamaka şu taýda ine çemedan ýaly bir zat durandyr açarjagaz bilen üstüne basyp kamera diýeni açyk goýýaňyz we şuň ýaly kamera çykýar garşyňyza we muny kiçeldip bir gyrarakda goýup indi zapis ekran edip alsaňyz göni zapise başlaýar. Golus nedostupin diýýär sebäbi men şu wagt başga bir programma bilen ekrany zapis edip otyryn. Görşüňiz ýaly, ekran zapis edip wideo sapak taýýarlamak o diýen ýaly kyn zat däl. Mundan aňyrsy eýýäm siziň wideolary montaž etmek, zat etmek, nädip montaž etmeli, olar hakynda hem sapak taýýarlarys nesip bolsa. Onda näme, indiki wideolarda görüşýänçäk, hoş sag boluň!